Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Rasulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Hormatly musulman dogonlar, hemmeňiziň bilişiňiz ýaly musulmanlaryň ýyllyk iki sany uly bayramy bar. Ramazan bayramy we Gurban bayramy. We hepdelik kiçi bayramymyz bar, ol hem Cuma güni. Ramazan ve Gurban bayramlarımız barada Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin şeýle diýen habar berilýär. Ebu Davud hadis kitabynda geçýär. Haçanda Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Medine hicret edip gelenne, yani göçüp gelenne, Medinelilerin şaatlyk şowgun edýän iki sany bayram günleri bardy. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem olara bu günler näme diýip sorady. Onda olar aýtdylar: "Ya Resulallah, biz jahiliýe döwründe, ýani islam gelmegenden öň bu iki günni oýun oýnap şowgun ederdik, bayram bellerdik" diýdiler. Şonda Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem olara aýtdy: "Allah Taala size bularyň yerine has haýyrlysyny berdi. Ol günler Gurban ve Ramazan bayramlardır" diýdi. Ene musulmanlar şu hadisten görüşüňiz ýaly Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem olara "Ay bu bayramlar ata-babaňyzdan gelýän bolsa, köneden gelýän bolsa, kadimden gelýän bolsa näme ziýany bar? Bella beriň" diýmedi. Çünkü Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Kur'an ve sünnete esaslanýan täze jemgyýet gurýardy. Täze musulmanlar taýinlaýardy. Ol jemgyýetiň, ol musulmanlaryň her zady Allah Taala'dan gelen ilma, Kur'ana ve sünnete esaslanýardy. Şonuň üçin Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ol öňkü bayramlarynyň hökmüni ýatyryp Allah Taala bize musulmanlara iki sanakka bayram berenligini habar verdi. Cuma günü barada Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem İbn Mace'de gelen hadisinde "İnne hâzâ yevmu İdin cealehullahu lil muslimin." Bugün, yani Cuma günü bayramdır. Allah Teala musulmanlara bu günü bayram günü edip berdi diye. Demek musulman dogonlar şu aýdylanlardan näme öwrendik? Musulmanlaryň ýyllyk iki sany bayramy bar. Cuma günü bolsa musulman dogonlar hepdelik kiçi bayramymyz biziň. Yankı diýişim ýalyk musulman dogonlar bu bayram günlerini Allah Taala bize bayram edip berdi. Bayramlarymyz Kur'an we sünnete esaslanýar. Allah Taala'dan bize uğradylan ilyma esaslanýar. Biz musulmanlar bayrama başlamazda bayram namazyny kılıp başlaýas. Ve Allah Teala ol gününe şükür edýäs. Ve halal zatlar arkaly bayram bellap şatlanýar. Kafirleriň bayramyndan biziň tapawudymyz şul. Kafirleriň bayramy, musulman bolmaýanlaryň bayramy öz batyl düşünjelerine, batyl tarihlerine esaslanýar, kafir wakalara esaslanýar. Emma biziň musulmanlaryň bayramy Allah Taala'dan gelen ilme esaslanýar. Olar musulman bolmaýanlar, kafirler haram zatlar bilen bayram belleýärler, özüni ýitirýärler. Emma biz musulmanlar bayramlarymyzy ibadet edip başlaýas, bayram namazyny kılıp başlaýas, Allah Taala şükür edýäs. Elimizden gelse ol gün garyp gasara kömek edýäs, gurbanyk edip etin paýlaýas. Allah Taala şükür edip halal zatlar arkaly şatlanyp halal zatlar arkaly begenýäs. Ene biziň tapawudymyz şul. Bulardan başka musulman dogonlar, şu aýdylanlardan başka musulmanlaryň bayramy ýokdur. Ady näme bolsa bolsun, nireden gelen bolsa gelsin, tapawudy ýok. Şul aýdylanlardan başka musulmanlaryň bayramy ýokdur. Ve bulardan başka günleri, bayramları bayram hasap etmek, bayram kabul etmek
bayram edinmek özüne İslam'a göre doğru değerler, Müslüman doğunlar. Şunun için Müslüman doğunlar çağalarımıza öz Müslüman bayramlarımız söydürelim. Akıllarına Müslüman bayramlarını koyalım. Şu bayramlarda süycülük alıp verelim, soğuğa alıp verelim, täze eşik alıp verelim, öylerimizi bezali, karaz Müslüman bayramlarını söydürelim. Indi Müslüman doğunlar bayram günlerine sünnet ve mustahab olan amallara seretsek, bir Müslüman kişi bayram günlerine ne etmeli? Birinci, bayram günü gusul almalı, täze ve in libaslaryny giymeli, erkekler atır sepinmeli. Näme üçin erkekler diýäs? Çünki Müslüman zelanlara atır sepinip taşaryk gitmek dogry däl. Öýüniň içinde sepinmeli. Yani yollaşly maşgalaly bolsa maşgalasy üçin atır sepinip bezenmeli. Emma atır sepinip bezenip taşaryk çykmak Müslüman zelanlara halal däl. Şoň üçin diýdik, atır sepinmek diňe erkeklere değişli. İmam İbn el-Qayyim rahimehullah diýär, Zadul Ma'ad adly eserinde, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bayrama gidenne owadan libaslary giyerdi. Bayramlarda ve cuma günü giymek için yürüyte libaslar bardı diye. 2. Ramazan bayramına bayram namaza gitmezden bir zatlar iyip gitmek. Buhari'de haber berilişi alıp Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Ramazan bayram günü bir näçe tane hurma iýmezden öýden çykmaz diye üns verin. Diňe Ramazan bayramına. Ramazan bayramı günü bir näçe tane hurma iýmezden Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem öýden çykmaz diye. Yani bayram namazyna gitmezden awal Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir zatlar iýip bir näçe tane hurma iýip ondan sonra bayram namazyna gider eken Ramazan bayramına. Emma Qurban bayramına bolsa Tirmizi'de İbn Mace'de haber berilişi ýaly Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem hiç saat iýip içmän gidereken bayram namazyna, Qurban bayram namazyna, ondan sonra Qurban bayram namazyny kılıp gelenden soň canly qurban edip şol qurbanlykdan iýer eken. 3. Bayram günlerine tekbir aýtmak. 4. Bayram namazından sonra edep bilen dikkat edip imamın hutbesini, wagz nasihatini dinlemek. 5. Bayram namazına gidip gelýän ýoluny ütkötmek. Yani bir ýoldan gidip başga ýoldan gelmek. Çünkü Buhari'de haber berilişi ýaly Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bayrama gidip gelende ýoluny ütköder eken. Yani bir ýoldan gidip başga ýoldan gaýdyp geler eken. 6. Müslüman doğanlar birek kutlamak. Fethul Bari'de haber berilişi ýaly sahabalar radiyallahu anhum birine kutlap tekabbalallahu minna ve minkum. Allah Teala bizden ve sizden kabul etsin diýerekenler. Şuna meňzeş sözler bilen birek kutla vermeli. 7. Müslüman doğanlar mubah halal güýmenjeler bilen wagt geçirmek. Hususan çağaları begendirmek üçin durul çäreler gurnamak, oýunlar gurnamak, şatlanmak, begenmek halal zatlar arkaly şu zatlaryň hemmesi bayramlarda edilmeli zatlar we gowy görülýän zatlar. Bellik Müslüman doğanlar bayram günlerinde köplenç edilýän günah işler bar. Hususan bizim içimizde gaty ýaýran. Biz Ramazan bayramını, Qurban bayramını, Ramazan bayramına ve Qurban bayramına münasip bolmayan görnüşde belleýäris. Elbette hemmemiz däl, içimizde käbir kişiler. Näme diýerler? Hususan Qurban bayramına konsert, aýdymsaz, ayal erkek biri-birine mehrem garym gatym bolup bir saçakda oturmak. Şu zatlaryň hemmesi musulman doğanlar islama ters zatdyr. Bayram günleri islamyň şygarlary, hormatly günler, fiilagly günler. Bu günlerde bu işleri etmeklik dogry däldir. Diňe bu günlerde däl, başga wagtlarda da etmek şu zatlar dogry däl, emma hususan şuňa alaka hormatly günlerde etmek beterem günahdyr. Qurbanlykda misal üçin hingillik uçup ayal erkek garym gatym aýdym aýtdyryp günahda kulýa näme edilýär şu zatlar batyl zatlar, islama ters zatlar. Günahda kulmak nirden çuwallap günah ýygnaýan. Ol gıýgyrşyp hingillik uçup aýdym saz gıýgyrdyp
Hususan ýanky diýişmeýälekkä Ramazan we Qurban bayramy günleri hormatly günler İslamyň şygarlary. Allah Taala ibadet edip başlaýas. Namaz kılıp başlaýas. Halal zatlar arkaly şartlanmaly. Emma bu zatlar etmeklik bu günleriň hormatyny depelemekdir. Şeytana gulky bolmakdyr. Hawa şu zatlara üns bereliň. İçimizde käbir kişiler şu zatlar şey diýerler. Hususan daşar ýurtda käbir okap boran talipler öz ýanlaryndan bayram belleşek diýip şuňa meňzeş zatlar edýärler. Musulmançylyga düýünden ters zatlardyr. Bayramymyzy musulman bayramymyzy musulmana gelişek, musulmana laýyk görnüşde şeriatyň goýan kadasyna, İslamyň kadasyna görä bellemeli. Ana şonu hakykatdan bayram bellediň bolýar. Emma ýanky diýişmeýälek bayram bellense, aýdym saz bilen, konsert bilen, aýal erkek bilen garym-gatym bolup, bu günleriň hormatyny depelemek bolýar. Hormatyny kiçeltmek bolýar. Günah gazanýas. Şoň üçin şu zatlara da üns bereliň musulman doganlar. Subhanakallahumma we bihamdik, eşhedü en la ilaha illa ent, estağfiruka ve etûbu ileyk.